8 Mart günü Европада Howpsuzlyk we Hyzmatlaşyk Guramasının online konferensiyası başlandy. Onun temasy köpçülüklerin habar beriş serişdelerinin azatlygy we jinsy taýdan deňlik. Sizin dikkatinize adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki Fonduň Türkmenistanda söz metbuat azatlygy ýok diýen çykyşyny hödürleýäris. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň zenanlary jinsy taýdan deň hukuklygy işçen durmuşy geçirmäge synanşýarlar. Emma häkimetler bolsa olary bu hukugy bermeýärler. Häkimet ýolbaşy wezipelerde aýal gyýdylaryň sany barada habar berýär, ýöne hakykatda ol aýallaryň hiç hili hak hukuklary ýa-da mesele çözmekde güýçleri ýok. Biz Türkmen jurnalisti ve adam hukuklary aktivisti Sultan Açylowanyň Amnesty International halkara günah geçiş guramasynyň 12 ýyl bäri ýolbaşçylyk eden Martin Ennals halkara bayragynyň finalistleriniň hataryna bolandygyny buýsanýarys. Emma bu Türkmen häkimetleriň metbuat azatlygyny goldaýandygy sebäpli däldi, hut tersine boldy. Bu ýere ýygnananlaryň köpüsi metbuat azatlygynyň ýoklugy sebäpli Türkmenistanyň ýyllarça Demirgazyk Koreýa we Eritreýa bilen bir kampaniýada bolandygyny gowy bilýärler. Geçen ýylyň başynda Türkmenistan BMG'nyň adam hukuklary boýunça komitetiniň Türkmen rejimine karşı çykan we muny öz şirin jany bilen öden Batyr Zenan Ogulsapar Muradowa baradaky kararyny ahyr soňy jogap bermeli boldy. Türkmenistan ýene-de bir gezek jenaýatçylykly dymdy. Bu ganhorlyk Niýazowyň döwründe amala aşyrylsa-da, Berdimuhamedowyň rejimi hem Türkmen raýatlarynyň hukuklarynyň bozulmagy bilen baglanyşykly borçnamalary boýunça jurnalistiň we adam hukuklaryny goraýjynyň ölümine dolu jogapkärçilik çekýär. Eýse bu nämäni aňladýar? Bu Türkmen resmileriniň beýik münberden berýän wagdalaryna garamazdan rejimiň metbuata erkinlik bermek niýetiniň ýokdugyny aňladýar. Hut şonuň üçin-de Garaşsyz Türkmen News neşriniň habarçysy Nurýerde Halykowyň geçen tomusda COVID-19 ýagdaýyna baha bermek üçin bütün dünýä saglygy goraýyş guramasynyň Aşgabatda gelen wekilleriniň suratyny iýerenden soň 4 ýyl azatlykdan mahrum edilmegi absurdlykdyr. Onuň eden jenaýaty näme? Hiç zat. Emma Halykow häzir türmede. Geçen ýyl metbuat azatlygy boýunça Türkmenistan Demirgazyk Koreýany özü geçip 180 ýurduň arasynda dünýäde iň soňky orny eýeledi. Türkmenistan raýatlaryň internet programmalary arkaly habarlar okumagyny gadagan edýär. YouTube gadagan. Umumy internet ulanmak nuktaý nazardan Türkmenistan 180 ýurduň arasynda iň izaky orunna. Daşary ýurtlarda da YouTube'y ulanýarlar. Blogerler, studentler we Azatlyk radiosyny gürlemäge çalışanlar rehimsiz ýyzarlanýarlar. Ýaňy ýakynda kellesini galdyran aktivistler, ýüzlerini gizlemän gürlänler we söz, pikir, metbuat azatlygy hukuklaryny ulanmaga synanşýandyklary sebäpli özlerine we garyndaşlaryna takyk hop awanýandygyny aýdýarlar. Gadyrly maslahata gatnaşyjylar, bu bekanunçylyklary gözümizi yummalyň, faktlary beýan edeliň, meseleni bilelikdäki tagalalar bilen çözeliň. Türkmenistanyň resmi wekillerini bolsa akylyny aýlanmaga we pikirlenmäge çakyrýarys. Siz öz hereketleriňiz bilen Muradowa, Açylowa, Halykowa we beleki aktivistlere ziyan bermeýärsiňiz. Siz ilkinji nowatda özüňize, ýakynlaryňyza we çağlaryňyza ziyan berýärsiňiz. Olar öz sowatlylygy, grajdanlyk aň düşünjesi we eser deňligi bilen beýleki ýurtdaky
döwürdeşlerinden onlarça ýyllap ize eýýäm galdylar. Diňläňiz üçin köp sag bolun.